Hemmeňiz bilýäňiz jamiň ulukun derdi şey. Ulukun moňzel şu musulman doganlary. Her ýaňa bar, her taýfada dogana ýagy. Ya emusu bilen, ejekesi bilen, aýallygyny bilen, enatasy bilen. Haja bar ya, atasy gelen ha. Näme? Arasy ýok 10 ýyl bäri. Haja bar ya dogany bilen heriz habarlaşanak musulman doganlary. Bu kadar kine kuduretli va. Haber edin geçen hafta beri ne kadar zengler geldi. Ahuncan şunu bir azıcık ulukun dertçi, şunu bir azıcık açıkla deyip. İçine giyreyli musulman doganlary. Kul kulak asın. Yönü kulak asasının da peydası yok. İslah edecek bol öyle. Sıla-i rahm näme? Doganın madır, ağın madır, iniğin madır, ejeken madır, emun madır. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayette "Teallemu min ensabikum ma tasilun bihi arhamakum." Öz doğan garnaşlaryňyzdan bir miqdar tanin ki sıla-i rahmyňyz ýerine ýetirer ýalyk bolsun. Ejeken kim, ağın kim, daýdan kim, daýyn kim bular tanyman ýermi? Halinden habar almak, toyunu toyulaşıp, ýasyny ýaşlaşyp, gerek wagtyna arka bolup da bir-birinden habar alyp durmaklyga sıla-i rahim diye. Ömrüňi uzak eder, rızkyňa bereket berer diýipdir Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Enatadan soňra iň sana ýakyn, oňa göz gulak bolup, oň halinden habar alyp durmaly insanlaryň öz doganjyklaryň musulman doganlary. Ağaň, iniň, ejeken, aýallygynyň, ballyň Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şu bozork var sahabasyna aýdan wasiýetinde bize bir ulukun ders var. Sana en yakın insanlar, qawluň mami, mehrebanlyň mami, ýumşaklyň mami, kömegin mami, güler ýüzüň mami, ol keseklere ewnçe edip durandan, ewnçe öýde oturan eneň madyr, gafyňyň gözde oturan ya ataň madyr, bilece aýallygynyň madyr, entejik bir zady hoş bolýan, bilece ağaň madyr, iniň madyr. Bulara ewnçe qawluk et, bulara ewnçe mehribani et, bulara kömegin getir, güler ýüzüňi getir, eger ezafa bolsa başga kişilere de ediber. Onu şeriat kıskanın değil. Emme halık bilen ha-hay da va-hay olup da emme öz doğulluğuna gidip kalanını, öz enataňa, öz familyaňa gidip kalanını kaşyňy çitip reftar edecek bolsaň, kafasına barmajak bolsaň, onda bir peýgamberiň, bir diniň, şeriatyň aýtýan zady değil musulman doğullary. Kada ara gürrüň düşäýär-de, oglunjuk gurşýar. Dünýä maly ara düşýär. Näme etmeli? Bela nispet beter deşi iki doğanın da arasını degiryen ken gözlesen şu öydeki zenanalı bolýar. Hudaý Taala'dan gorkmaly iki däne doğan iki 20 ýyl 30 ýyl bäri 30 ýyl bir sakfyň aşagyna ýaşapdyr. Gelip näzir ikisiniň arasyny degirmäne razy bolýar. Kıyamatda sonra jogap bermelilermi kemiňe? Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir wagt sahabeler bilen bir ýanadan geçip barýardy. Heykelli zorlu adamlar ulukun daşlar kucaklarına alıp beylek diýerler, yene getirýärler, beylek diýerler. Näme etýäňiz diýdi. Onu ola diýdiler, bi hadi hajarul ashidda, pelwanlaryň daşy diýerler ya Resulallah diýdiler. Öz haýsy bir zorny känligini biljek bolup, şu daşy güsen götürüp bilmeýän, men götürüp bilýän diýip şeýit diýerler ya Resulallah diýdiler. Ol bezne berdari ýalyk öz aralarynda bir imtihanlar, bir musabagalar bolmalylar. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aytti: "İnne eşeddekum emlekukum li nefsihi indel gazab ve ahlamukum men afa ba'del qudra." Ravahu İbn Abi Dunya. Ay muňa pelwanlyk diýilmer diýipdir. Iň zorlygyňyz pelwanyňyz diýipdir. Bir adam ike qahary gelip duqa özüni saklap bilýän adam, qaharyny kontrol edip bilýän adam, şol pelwan adam diýdi Peýgamberimiz. Hey biz amel etmelilermi şuna musulman doğulur? En tek bir qaharın eline kureden çıkıp da